Hayvanların çağları neyle adlanırlar? Düýäniň çağasyna köşek diýilýär. Sığırın çağasyna cüce diýilýärmi? Ýok, sığırın çağasyna cüce diýilmeýär. Sığırın çağasyna göle diýilýär. Onda nämäniň çağasyna cüce diýilýär? Guşuň çağasyna cüce diýilýär. Eşegiň çağasyna kürre diýilýär. Atyň çağasyna bolsa taýçanyk diýilýär. Geçiniň çağasyna guzi diýilýärmi? Ýok, geçiniň çağasyna guzi diýilmeýär. Geçiniň çağasyna owluk diýilýär. Onda nämäniň çağasyna guzi diýilýär? Goýunyň çağasyna guzi diýilýär. Itiň çağasyna güjük diýilýär.